Hemmeňe salam dostlar. Siziň bilen täze bir videoda görüşýär. Bugünkü temamyň ady present continuous tense, ýagny häzirki dowam etýän zaman. Dostlar, üns ferp seredelen. Bugünkü tema gasaň zat we gat gyzykly. Içini gystyrmagyna gerek ýok. I watch TV. Men telewizor seredýär. Ýagny şu wagt sereden ýok, asyl durmuşda seredýän. Size mysal bilen düşündirin. Has gowy düşündükli bolar ýaly. Yani kelleňizde bir sorak işareti kalmasın. Ene diýeli bir hepde öň siz bir täze telewizor aldyňyz we bugünem ýolda size goňşuňy duşa. Sonra goňşu täze telewizoryny seredýärmi, ulanýarmy diýip gyzyklanýar. Siz "Oo, täze telewizory seredýärin" diýýäňiz. Ha? Ene bu şu ýagdaý. You speak in English. Sen ingliz dilinde gürleýärsiň. Ene berde oturýan bir 3 tane kol var, moğolýamyzdan gelýär berden. Size gowynyp seredýär. Murat, sen fransuzca gürlersin. Malades. Ya da Nurana, sen de İngiliz dilinde gürlersin. Malades diye, ha? Diye berden, Azat, sen de Rus dilinde gürlersin deyip, yani size bu insancını gürün ver ya. Ene bu şu ýagdaýlar dostlar. Sen diye berden. They dance every night. Olar her gün, yani her gece dans etýärler. She cooks dinner. Ol akşam naharını pişirer. Ene bular durmuşda bolup geçen häzirki zaman işlikler dostlar asıl durmuşda bolup geçer. Yani edil şu wagt bolýandyk manysyny berenok. Indi dostlar present continuous tense'lere geçeceğiz. Ene bular present continuous tense dostlar. Yani häzirki dowam etýän zaman işligi düşünýän dostlar. Serine I am watching TV. Berdi diye. Men telewizor seredýär. Yani berde ene serine I am watching diýen bolsa, men şu wagt seredýär diýen manysyny gel aslında. Ýöne şu wagt berde ýalma hökmen del right now. Bu gerekdir düşünýär. Ene berde ikisini tapady näme dostlar serine? Berde I watch. Berde I'dan soň am gelýär we serine watch'dan soň ing gelýär. Düşünün dostlar, eni berde present simple tense bilen present continuous tense'in tapawdy. Present continuous tense'de I'dan, you'dan, they, she, it, he, olardan sonra to be'ler gelir. Am, are, is. Düşünün dostlar. Yani atdan sonra to be'ler gelir. Am, is, are'lar gelir. Sonra da işlik sözünden sonra da ing'ler gelir. Hökman suratda. Yoksa olur continuous tense bolmaýar, yani dowam etýän bir zaman bolmaýar. Düşünýärmi dostlar? Yani näme eken? Bir continuous tense, yani dowam etýän zaman bolmak üçin hökman suratda to be'ler bolmaly we işlik sözünden sonra ing'ler bolmaly. Olar bolmasa şu wagt dowam etýändiň manysyny gelenok dostlar. O bolmasa, yani bular ýaly bolsa, bu asl durmuşda bolup geçen wakalar. You are speaking in English. Sen İngiliz dilinde gürleýärsiň. Ya da siz İngiliz dilinde gürleýärsiňiz. They are dancing. Olar dans etýärler. She is cooking dinner. Ol aşam naharını pişirýär. Ene diýeli berde öňüňizde bir gıýbatçy daýda geldi, ha? Ol soraýar sizden. Gyzygyňy soraýar. Hem gyzygyň nerede diýip size aýtdy. Ol şu wagt aşam naharyny pişirýär. Ene bu şu, she is cooking dinner. Has kengişli misallardan dowam edelim. Serine I am going to the school. Men okuwa barýarym. Ense dostuna jan etdi. Oh, Murat nerede diýip size aýtdy. Men şu wagt okuwa barýarym. Bu ene şol. You are watching a movie. Sen bir film seredýärsiň. He is eating lunch. Ol öğlen naharyny ýer. She is walking. Ol ýörýär. It is playing with a boy. Ol bir oglan bilen oýnýar, yani bäde it bir pişik ýa-da bir köpek manysyna gelýär. We are learning English. Biz İngiliz dilini öwrenýäris. They are running. Olar ylgyýarlar. Dostlar, her bir zamanda bolşaly, häzirki dowam etýän zaman işleminde de bir negativ sözlemler de var, sorak sözlemleri de var.
Negatif sözlemler bilen devam edelim. I not going to the school. Men okula gidemok. Yani mektebe gidemok. You are not watching a movie. Sen bir film seyredemok. He's not eating lunch. Ol öğlen naharını yiyenok. Yani eceniz aydım bar jigini seyret. On öğlen naharını yiyerim diye. Sizden bar kapıdan jigikleğine ve ol naharını yiyen başka bir zatla bunu güymenden olsa barıp eceni atyan. Ece ol naharını yiyenok deyip. Ene bu şo yağday. He's not eating lunch. She's not walking. Ol yerenok. Yani şu at yerenok. Yani şu at otur ya. Düşünüyor musun? Şol. Yani yörep bilenok manisine gelenok. It's not playing with a boy. Bu bir oğlan bilen oynanok. We are not learning English. Biz İngilizce öğrenemiz. They are not running. Olar alganok. İni verdi soru sözlemleri. Am I going to the school? Men okula barayarım mı? Yani ayttan. O men nere var ya? Men okula barayarım şu vatte. Are you watching a movie? Sen bir filmi seyretlersin. Is he eating lunch? Ol öğlen naharını yer mi? Is she walking? Ol yürüyer mi? Is he playing with a boy? Ol bir oğlan bilen oynar mı? Are we learning English? Biz İngilizce öğrenirsin. İşte soru işareti var da görünen o. Are they running? Olar ılgayalar mı? Şunun bilen bugünkü temamı geçti bitirdi dostlar. Indi görüşmeye qataňsat. Ve men fikrimçe gaty gyzykly sebäbi häzirki zaman işlegi bilen häzirki dowam etden zaman işlegi bilen arasynda ýani tapadym bilmek men fikrimçe bir gyzykly. Indi görýän, yani negatif ýasamak üçin emden sonra not goýas, işikden sonra go, ondan soň ing goýşas we olam häzirki zamanyň negatif sözlemi üçin. Yani onu sorak etmek üçin I am, doğru mu? Onun emini ayın önüne alacağız. Ol sonra söylem bolar. Onu bilen